Adamlara özünü subut etme, hareketini Allah için görkez. Bu sözün aslında ören çoğurmanı var. Köplenç bizi günahkarlayan, kiçeltýän, qadırsızlaşdyrýan adamlara karşı özümüzü goramaga çalışýarys. Olara doğru domuzu subut etmege sınanışýarys. Emma bu gaty köp wagt we energiýa gitmegine sebäp bolýar. Ol adamlara nähili gowy adamdygyny subut etmegi sınanışma. Sebäbi olaryň maksady seni düşünmek däl, seni garalamak. Näme etseňem bir kemçilik taparlar. Olary inandyrmak üçin sarp edýän güýçüň aslında ören uly energiýa. Ine şol energiýany alda öz maksatlaryň üçin ulan, durmuşyňy gözelleşdirmek, öň gitip bilmedik arzulara ýetmek üçin sarp et. Gyzyklanýan ogurlaryň üçin sarp et. Sebäbi şol güýç senin ýokary galmagyna sebäp bolup biler. Ve unutma, her wagt işini, hareketini, ibadatlaryny Allah'ın razılıgyny kazanmak uğrunda niyetini alıp sonra başla. Sebäbi Allah niyetleri bilýär. Ol gizin zatlary görýär. Ol seni iň gowy tanıyandır. Köplenç eden işimiz doğru bolup bilýär. Ýöne Allah'ın razılıgyny kazanmak üçin däl-de başka bir niyette eden bolsak, onda ol işten bize sowap gelmez. Şonuň üçin gowy işe başlamaňka ilki bilen niyetimizi düzeldelim. Sonra bu işte bize de pay berenligi üçin Allah'a minnetdarlyk edelim. Bolmasa bizden de baylar, bizden de gowy adamlar bar aslında. Olara Allah'ım nesip etmendir, bize nesip edipdir. Ve şonu ýatdan çykarmalyň. Bir gowy işi edip övünmäliň. Men bu işi etdim diýip ýokarlanmalyň. Biz diňe bu işi Allah'ın dilediği için edip bildik aslında. Yaxşılık et de suwa at, balyk bilýär. Balyk bilmese de halyk bilýär. O adamlaryň izinden ýüremegi, sowap işlerde bizleriň de payımız bolmagyny Allah'ım nesip etsin hemişe.